Esenlikler yurttaşlar. Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk. Esenlikler yurttaşlar. Davat ýeňilmi? Buyurun, bugün näme tema? Bugün näme hakda gülüňeler? Bugün bugün şu sosyal medyada bir video çıkarttılar. Şonu başta var göreli şonu. Kulüp kutorup durlar. Türkmenistan 1924-nji ýylyň 26-njy oktýabrynda respublika bolupdyr. 26-njy ýylyň dekabr aýynyň 29-nyna ilat ýazyp geçiripdirler Türkmenistanda. 998 000 adam bar eken Türkmenistanda. Bellek goýun ho bir ýeriňde bara. 1926-njy ýylyň 29-njy dekabryna jemlenipdir bolýan, şonu 998 000 adam ýaşaýar eken Türkmenistanda. Indi şo wagtlar şoňa çenli 1 milyona ýetenek. 1 milyona ýetenek şo wagt biziň halkymyz. Şol respublika bolmak üçin 5 tane şerti var. Döwlet bolmak üçin SSR'ň düzüminde 5 tane şerti var. Şoň birincisi halkyň sany 1 milyona ýetmeli. Ene dili bolmaly, öz-özüni idare etmeli. Milli aýratynlygy bolmaly. Şuňa zatlary bar da şunu şo wagtlar Hudaý uğruna edipdir-de bir adam bizden çykypdyr, bir ýerde muny respublika edipdir. Inni şo wagt Türkmenistany taşlap daşary ýurda giden türkmen 4 milyon adam. Revolýusiýa Bolşevigiň döwründe aklar gyzyllar bol bir-birini gyryp urşýa kalar. Başlandan bular gösgünü mollo ýylyň öňüne düşýän agzlara adamlar, ýylygyna türkap bilen adamlar atyp ýok edipdirler boli. Bu halk näme etjegini bilen akýardy, kime ýapylanjagyny bilen. Onuň bu din wekilliği ýa-da bolan bularam arab adamlar ahyryn. Bilen bu daýy. Bularam aýdypdyr. Şu dinini saklamaga mümkinçilik bermeýän bolsalar, maşgalaryny saklamaga mümkinçilik bermeýän bolsa wagtlaýyn ýurdun taşlap gitseň bolýar diýipdirler. Ýoksa türkmen ýurdun taşlap gitjek millet dälbi, gyrlyk gutorjak gitjekken. Bular pikir edipdir, bir ýer çekenler bu sady çydamak bir tarapdan özleri gider diýip, onuň dolanyp gelýär diýip o wana Eýrana göçüpdirler. 4 milyon adam. Abi giderler dälä gürpülle diýip granit çekdiler, arasy ýapylyp galdy halkyň. Ne bölüp, biziň türkmen sahramyz o gitdi duruşuna Mary welaýaty elýär. Bu işliň gowy ýok, şeýdip alyp gitip barýar. Inni bu galanjaklaryň erkek adamsynyň bar urşa giden, watançylyk urşa diýip alyp gidilen. Indi barsam muňa ahyrynda bir köpelik gitip baranda maglumat ustalygyna baryp ýetýär. Indi türkmenler nemeslere yesir bolup geçýärler, urusman geçýär diýip. O nädip kimin esrenini urun edýän adam ýok, türkmeniň polky, o polka mı geçti, bu polka mı geçti, yesir bolup geçti. Şonu Dağıstanlılar ile Çeçenleri Stalin gahar elipdirdi. Kızıl vagona yüklep barsın Kazakstan'ın adamı ýaşaýan çölüne koktur. Türkmenlerim yüklen kızıl vagona yüktür. Barsın Türkmenistan'dan çıkarın Kazakstan'ı gitsin, yurdun taşap göçküsün yesir tutturan yüktür. On yança Gurban durdu, fakat çağılı Burkol kahraman bolupdyr. Ine şunlukla galypdyr. Düşünýäňem şu Gurban durdu kahraman bolmadyk bolsa. Bütün Türkmen göçürýär eken Stalin, Kazakstana. Çöle garşy göçürüp gitýär eken. Şu Çeçenler atlary wagona yüklep ýükleýärler diýdi. Ýygyny iti alanyň atyň diýär. Şu gaçyk alan adam it at diýerler diýip barsyn etdir. Soň Stalin ölenden soň amnisiýa bilen şolap öz ýurduna gelen. Şu Çeçenler, Dağıstanlar. Şoň üçin goňşa turýarlar da Gurdinler bilen bolan içi ýan turşolan Stalindən ýaňa. Sebäbi ýurdun taşlap göçürdiler, Krymam şeýdip göçürilen durşuny. Krym tatarlaram şeýdip ýok edip göçürilen bularam. Dawa jenjeline şeýdip göçürilen. A türkmenem şeýdip ýan Gurbanlyrdy bolmadyk bolsa, biz göçürýär eken şu Stalin. O zalim adam ol. Öz aýalyny çagasyny silýän adamda ol bir gan olacak. Şol Çingiz Han Gitlerden tapawdy ýok. O şu derejede zalim adam, temirlenýän zalim adam. Ine şeýdip şu Gurbanlyryň arkasyndan türkmen şeýdip şutada ýaşap galypdyr. Bir adam, şahsiýet. Türkmen nakıl aýdýar. Bir atyň arkasyndan 1000 at suw içer diýär. Şu TikTok sosyal medyasında şu video
Bar. Şu videonu bugün bir näme diýeli analitik bir näme edelimi? Şu arada şu video arada bir gurrun edeli. Hı. Şu Ýaşulynyň çykyşy var. Şu çykyşyny gördük. Indi şol Ýaşulynyň aýdan nemeleri var da. Biz mana bir kere dinledik, zat etdik. Indi şol videoda neme diýär şu Ýaşuly? 1924-nji ýylyň 26-njy oktýabrynda Türkmenistan Cumhuriyeti döredildi ya da Respublika döredildi diye 26-njy oktýabrda diye. 27-nji oktýabrda aslında Türkmen Cumhuriyetiniň dörediliş ýyly 1924, 27-nji oktýabrdyr. Näme üçin 26-njy oktýabr diýip aýtýar? Bilmedim. Ýöne bu tarihi ýoýmak bolar. Ony nemeler, datalar gaty önemlidir. Datany muny dogry datany aýtmak gereklidir. Onsoň 27-nji oktýabr diýerse, ene şu 27-nji oktýabrda boldy şu Ýaşulyňa aýtýany. Ýöne şu wagt ýurduň içinde näme üçin muny 27-nji sentýabrda berýärler? Ne bir günni ýalňyşypdyr şu ýaşyl diýe da 27-nji oktýabr, 26-njy oktýabr diýip bolýar, 27-nji oktýabr eken. Şuny neme sosial media çykyp şu 26-njy oktýabr diýip bilipdir şu ýaşyly. Belki gaýratyny toplabam ýurduň içindäki özüne arkadagy diýip beren adama da aýdar näme üçin nemeni ütgötdiňiz? Biziň tarihimizden datasyny näme üçin ütgötdiňiz, näme üçin tarihy ýoýýaňyz diýip aýtmana da şu ýaşuly gaýrat taparmak diýip umydym bar. Tarihçi hökmünde, ha? Tarihçi hökmünde özüne tarihi nemeleri aýdanyna görä tarihçi meňdeýär. Adam tarihçi bolýan bolsa ýüzlensin. Bütün Türkmen halkynyň adyndan şu tarihçi ýaşuly ýüzlensin. Näme üçin biziň tarihimizi ýoýýaňyz, näme üçin munyň datasyny geçirýäňiz diýip bir sorak bersin, gaýrat edip. Näme diýseňem, milletiň öňüne çykyp oturan bir ýaşuly adam. TikTok'a çykyp bilipdir video. Ondan soň näme diýär? 29-njy dekabr, 1926-njy ýylyň 29-njy dekabrynda näme bolýar? Ilkinji ilat ýazyp bolýar da, şonda 998 adam çykdy diýär. Ondan soň diýär şo wagt Cumhuriyet döretmek üçin nemeniň SSR-iň Russiýanyň 5 sanyk şerti barmyş. Şolaryň bir 3 şertini aýtyp geçýär da şu wagt. Ilatyň sany 1 milliondan geçmeli diýär. Onsoň ene diliň bolmaly diýär. Biram milli aýrat diliniň bolmaly diýär da. Birinciden Cumhuriyet diýmek, Respublika diýmek bir özerk bir döwlet diýmek. Dogry dämi? Bir Russiýa bize nähil näme üçin şert goýýar? Näme üçin bize şert goýýar? 1 milliondan geçmeli diýip hökmany 1 milliondan geçende bolýarmy? Näçe 1 milliondan az dünýäde näçe tane döwletler bar? Näme üçin bize beýle bir şert goýýar? Näçe 998 diýär. Öýdäýdi o tür şert goýdy 1 milliondan geçmeli diýip ýene de 998 diýär da. Aslında ol 2 milyona ýakyn adam bardy ol nemede. İnternetdäki statistika görä. Onsoň näme üçin ökmen biziň dil şertimiz bolmaly, milli aýrat tynlyklarymyz bolmaly. Şo neme geografiýa bardyr. Orta Aziýanyň ýerleşdigi geografiýa bardyr. Ol diňe o ýerde diňe Türkmenistan däl. O ýerde bütün şo ýerdeki ýaşap oturan Türki döwletine, Türki bütün ol geografiýanyň nemesi
tarihi, medeniyeti, kulturası bıra öňşol ýüpek ýolundan başlap ýüpek ýolu bardy. Şonuň ugrunda bütün türki milletler diňe bir tanak dilde düşünüşip bilipdirler. Bir-birini düşünüp bilipdirler. Ýöne ine şol batwalyjy Russiýa gelen wagty näçin bölýär? Bölýär şo ýörni. Onu hemmesi bir ýaşap ýören näme? Halklara, bir toprakda, bir kulturan, bir medeniýetiň içinde, bir tane türki dili ullanyp, tarihlary bir-biriniň içine, medeniýeti, kulturasy bir-biriniň içine giren bir daldan gelýän milletler. Näçin olary aýry edip, olaryň dilini aýry berip, bu özbek dili, bu kyrgyz dili, bu kazak dili, bu türkmen dili diýip aýry berip, olaryň taryhyny aýry ýazdyryp, ýani tarihy ýoýup ýok etmek şo ýerden başlaýar. Men näçin çykyp aýtmaýaňyz taryhçy ýaşuly? Näçin Cumhuriyete özerk bir cumhuriyete näçin bu batwalyjy Russiýa şert goýmalymyş? Şolaryň gaýrat edip aýtsaňyz ýaşuly höküminde, taryhçy höküminde. Oňa ýene nemetdigim neme bar? Neme diýär? Şol Ruslar bas gelende diýen, bolşewikler gelen wagty diýär, neme? Orta Aziýa gelende diýär, türkmenler gaçyp gidipdir diýär. 4 milyon türkmen gaçyp gidipdir diýär. Nemeden diýär, näçin diýär? Asly türkmen gaçmaz diýär, ýöne diýär. Aýdýa gelsin şular saçydamaz, zat etmez, öýtmez, beýtmez diýip düşünüp diýär, gaçyp gidipdir diýär. Bir tarihçi muny diýermi? Tabiýa taryhyny gowulanok, ýa maňa biri bir ýazyp beripdir da bu ýöne kagazdan okap otyr bolýar. 4 milyon gaçyp giden bolsa 1936-njy ýyla çelli basmaçy diýen Rus batwalyjylaryň basmaçy diýip tanadan ýöne aslynda biziň milli gahramanlarymyz 1936-njy ýyla çelli tam nirdete 20 ýyllap milli bir söwüş alyp barýar. Nirden alyp barýar olar 4 milyon çykyp giden bolsa. Şo wagt öze 1 milyon kineme 1 milyona yetmeli diýär. 1 milyondan geçen bir halk bar. Türkmenistan Cumhuriyetiniň nemesinde biram 4 milyon daşara gitýär. Näde gitýär? Neden çıktı diýem 2 milyondan 4 milyon näde göredi? Lan nerden o adamlar nereden çykka? Yani beýdiben bir türkmeni ýerden alyp ýere urulmada. Osaň uruş döwründe diýär bütün türkmenler diýär diviziýa diýär ýöne Nemisleň tarapyna geçip satyp dönükçülük etdi diýjek bolýar da, bu şo bolýar da. Nemisleň tarapyna geçdi diýmek, nämemiş Nemisleň tarapyna geçipmişiz, Stalini kızdyrypmışyz. Biz bir özerkli jumhuriyet höküminde biz gitmelimi, gitmeldämi özümiz çözýärdik onu. Biz näçin o gidip ol uçda ölmeli biziň näçe sanak ilatymyz öldü. Özü azajyk bir ilatymyz bar, o da uçda 300 000 ýakyn adamymyz öldü. Uçda. Nemisleň tarapyna geçip ýöne satyp oturan soň diýe Staliniň gahary geldi da. Onsoň ýanky diviziýa, bütün diviziýalar, türkmen diviziýalary Nemen tarapyna, Nemisleň tarapyna geçipdir diýär. 97-nji 98-nji diviziýa bar, konno atly diviziýa. Stalingraddan tam Berline çelli. Bolluga diýär. 300 000 ýakyn türkmen Türkmenistan Cumhuriyetinden urşa gidýär. 160 sanagy Dabrovolna gidýär. 112 sanak gahraman var. 90 000 ýakyn orden, 15 sanak dolu kavaler ordena slavy. 90 000 adam ölen izine gaýtyp gelmedi. Hemmeti Nemislara satylan olsa bular nereden çykýar? Onsoň diýär ol gahary gelen soň diýär çeçelleri nemedip eşelonlara yüklep diye
başga ýere deportasiýa etdi diye türkmenlere deportasiýa etjek boldy diye de türkmenler nädip deportasiýa edip bilerdi? O ýerdäki bar industriýany, bar zawod, fabriklary Türkmenistana getirdi evakuýrowy edip. Türkmenistan neçe müňlerçe evakuasiýa adam aldy uş tarapdan. O Ýewropa tarapdan esserin Ýewropa tarapyndan neçe tanak evakuasiýa aldy, neçe tanak zawod, fabrik işledip oturdy. Neçe tanak türkmen gyýdygellerimiz altyn şaýteplerini berdi. Gündüz nemede işlep kolhozlarda işlep giýje ol nemenin çyranyň ışığında dokap neçe tanak zady berdiler fronda. Türkmenistandan neçe paxta gitdi medikament üçin, bintler üçin. Neçe traktor gitdi, neçe tanak at gitdi, neçe buğday gitdi. Nerden gitdi? Nädip osaň bu zatlary edip oturan bir kiçijik Türkmen Cumhuriyetini nädip etjekdi Stalin? Bir tane gurbandyrdy, neme çykdy diye, kahraman çykdy diye, ondan soň türkmeni deportasiýa edip bilmediler diye. Türkmeni deportasiýa edip bilmedi şo wagt. Sebebi türkmen şo wagt esasy tildäki esasy umuman Orta Aziýa tylyň iň esasy nemesini, işini bitirip oturdy şo wagt. Türkmenistanda şonuň içinde o tildäki işlerini, aňyrdan tilden getirip oturan, evakuasiýa edilen adamlaryň bakyp oturdy, garap oturdy diye fronta näçe tane kömek edip oturdy. Nädip deportasiýa etjekdi türkmeni? Näme diýip bu tarihçiniň şu ýana gödek bir ýalňyş urdat diýipdilermi bir tarihçi? Sözü size geçirsin. Böyle. Yine şu adı nämedi şol adamın Nur Nazar. Şimdi bizden ýaşy ulanyň türkmençilikde aga diýip ulanylýar bolýan aga söz onuň al ýeňil aýdylmaz söz däl. Goşun sözüň gatnagyna goşmak üçin aýdylmaly däl. Aga diýip ýurduna, halkyna, milletine eýe çykyp bilýän, eýe durup bilýän. Hökman el ýaraly däl söz bilen eýe çykyp bilýän, akyl bilen eýe çykyp bilýän adama aga diýýär. Ne şoň üçin o ýöne Nur Nazar ady hökmünde ulanyň ýüzlenýär. Nur Nazar, Juman Nazar, özüň mirasgar hökmünde taýýar. Indi bolýa 24-nji ýylda respublika döredildi. Nähil edip indi şo taýda. Bu niýetden ok, ýani bir ştaýdana Geldaganyň ýeňişi bardyr. Şonu garalama kampaniýasyny alyp barýarlar, opozisiýon. Indi ştaýda Atabaýew nedir var Aytakow ve onuň egindeş ýoldaşlary içinde denanlar amma tanamaýanlar da. Şolar Türkmenistan respublika hökmünde döredýärler şo 24 ýylda 20 çok ýa resmi taýdan. Indi bizden beri çykypdyr diýär. Bizden beri çykypdyr Hudaý uğruna edipdir diýär. O taýda Hudaý diýdi ne diýdi o zatlar hem goşupdyr. Bizden beri çykypdyr. Şonu adyny tutasýlar no. Bugun çykarýarlar diýär, çorban diýär. Beýik şahsiýetleri ýurdu gurunan respublika hökmünde, ýani respublika halkyny ýurdu diýmek näme? Ýere sokup oturşy da bizden beri çykypdyr diýip. Göwnäm ýeten ok. Bilewati adyny. Gaýsy Atabaýew nedir aýtar? Bilewati. Ýani buňa aýtma diýilen. Onuň taýda Gurwandyrdy Staliniň gahary gelipdir bolýan diýär. Dağıstanlary bilen Çeçenleri nemedipdir. Dağıstanda ýaşayan inguşlar da hatla illetdiler, başolar Dağıstana göçürdüler. Hawa göçürdi, doldury, silkedilen. Onuň halen bizden bir san gahrman çykypdyr Gurwandyrdy. Şo sebäpler bolup göçürmendir diýär. Gurwandyrdy diýäniň seniň 41-nji ýylda gahrman bolýar, Moldowada. Nemeler sürgün 44-nji ýylda bolýar. 3 ýyl var arasynda. Buna 44-däki
Mesela üçün 41'däki neme çözüp bilýär gurwandyrdy. Indi şu taýdan de hawa diňe gurwandyrdy gahyrman gidipdir. Dünýä 42-nji dünýä jahan uruşuna gidipdir. O gahyrman bolupdyr. Atışdyrlar. Hawa diňe odumy atışan öz adyndan giden. Indi onu degerlendirýär. Ede gaýfata başdagyny ýygnawaty. Elbetki ran estmetki. Bizden bir çıkıptır. Hudaý gurna. Hudaý gurna edipdir diýende zomp powererden asmandan geldi, respublika guruldy. Hiçim azap etmedi onun için. Näçe adamlar guýdan çykdy, näçesi janyndan boldy. Bizim aýdyňlarmy. Oňa şöyle burada da diýär. Kızıllar, näme diýär? Akla kızıllar diýär. Nimet bökalar bir bilen açış bökalar diýär. Bizim diýär mollalarymyzy at nimet ýok etdirler, ýyla agyna garat bilýärler, ýok etdirler diýär. Molla bir derekeler millilikden uzaklaşmak, toprak üçin töweşen mollalar bolandyr. Olaram aýrylandyr hawa. Neme turguna dedilendir tübire. Ýöne şu taýda ene aýdyňlar goşmalar sen tarihçi bolsaň bilmeler. Nedir wa taqdidi gaýsata baý. Ondan soň onuň näme? Tatyana Tekinskaya var, Muhammed Geldiýew var, Muhammed Ulu Atabaýew var, Böraýew var. Bar da gidip durar biziň aýdyňlar. Şolaň baryny Rus paswalçylary ýok etdi. Diňe mollalar ýok etdi. Olaram atla olan an tutas gelen. Şunun ýaly bu adam özü bilýär, buňa bir hili padukasko edilen ýaly bolupdy da men görnüm olmaz. Ine Türkmenistan içinde internet ýok. Halkın köp böyle internet ulanman bilen oksa taýda bilgi bardygyny bilen oklar internetde ýapyk internet bir türkmeni Samsung kap kredýärler. Ya şol adamy çıkarýarlar, şol adam çıkarýarlar. Kimiň eli bar taýda? Aýdyňlaryny ýok etmek, respublikadan ýetirmek kimiň eli bolupdyr? Mähemeň eli bolupdyr. Şonuň ýaly bilgisiz adamy ortağa çıkarıp gep etmeyen, gep edebilýän adamlar bolýar. Diýmek onuň kuratorlaram şondan akylly bolmalylar. Emeller, yani Mehmedi özüni atlandyrýan halk gowlatlaryň bir neme bardyr, guruluş bardyr. Ruslara hyzmat edip. Sizin aklyňyz şol adamyň üstünden görünýän nähili aklyňyz bardyr. Ya siz ýetişdirýäňiz şol adamy çykarýaňyz. Türkmeniň aýdyňlaryny, Türkmeniň respublikasyny, ýani halkyň toprak Türkmeniň özüni kidigini diýen düşünjäni ýok etmek üçin ortadan garalamak üçin şol adam ortağa çykarýar. Ol Nur nazar bolmasa Murat bolup biler, Serdar bolup biler, ýa bir zenan maşgala bolup biler. Onaly gepleýän neme halkyň ýani watanyň dönügi kän. Türkmenistan içinde ýetişdirildi, şonuň ýaly dönükler. Ýöne şonu näme üçin edýärler? Mesele kim edip etýär, şonu etdirýär. Şonuň sözleri kim sözleri? Ondan Stalin elbet adam ekeni. O elbet adam bildiler. Ýöne taýda neme berýär da şöyle patsaznan ýani bilinçaltyna neme oturtýar. Stalin yaramaz adamdy, ýöne Soýuz gowdy. Sovet Soýuzyň şo wagt başlygy, başynda oturan Stalin otura. Näde başy yaramaz bir zalim adam bolardy, näde onsoň Sovet Soýuzy özü dogry bolupdy.
Bu adam gaty ýalňyş gepleýär bu adam. Ertek gün däl Türkmenistan gurulur. Çyl adam ogly gyzy bardyr, ahtygy bardyr. Bular halkyň arasynda näp diýip çykdy. Maryň halky, men özüm mardan ýöltüne sap. Ýöne ol Maryň töwereginden ýalar. Takaçarym men dolmen bilemok. O daşlar tanıyandır. Türkmenin tarihini ýoýup oturany görüp otylar, tanak koýsunlar. Ertek gün belki soraglary, bular ol adamlar näme sebäpden beýtdi? Senin adamlygyň beýik bolandan şeýtdiňmi ýa pes bolandan şeýtdiň? Watana hyzmat üçin etdiňmi ýa watana dönüklik üçin etdiňmi bu zatlar? Soralar. Ogly da ahtagy çoğulu bolar. Şolayda şol adam ýaşady. Näde girip çykyp biljek çağalardan halkyň arasynda. Hukuk döwleti bolanda da Türkmenistan boljakdyr, täze Türkmenistan hukuk döwleti. Dogry, yaramada diýmek, diýip biljekdir halk. Şonuň üçin halkyň öňüne çykyp, beýdip taryhyny, şahsiýetlerini ýere sokup, respublika sözüne ýetirjek bolup, halkyň aňyndan öz topraklarynyň özü eýe bolmalydygyny ýetirjek bolup. Näme üçin aklar biziň ýurdumyza gelipdir? Näme üçin soň gyzyllar gelipdir? Öz ýurdu bar Rossiýada gelýärsin şu taýda. Orta Aziýada, Merkez Aziýada ne iş bar olar? Demek bizi basyp alypdyrlar. Basyp alypdyrlar diýip oturmalymy öwrendi? Öz topraklarymyza eýe çykmaly dälmi? Her ýurdun awasyny näme diýip? Awasyny öz taýsy bilen awla diýip. Ne şöýdüp orta men tarihçi, men mirasgar diýip taryhyny öz aýagyny öze paltaryp berler. Meselem şul Cumhuriyeti kurmadyk bolsa şu adamlar, ne Gaýgysy Tabaýew, Aýtakyp, ýene ýanda görnäçe biziň bilmeýän nemelerimiz, adamlarymyz bardyr. Elbetde arhivler açylmandan soň ne ortada dogry dürüst bir statistika bar, ne adamlaryň ady bar. Açylan ok tarihine baran soň, lüstrasiýa geçirilen soň bularyň adlary orta çykar häli. Kendi adlary orta çykar. Ýöne eger şul Cumhuriyeti şular gurmadyk bolsa, bugun ortada ne o gurbandyrdy bolardy, ne bu häzirki ýaşuly TikTok'tan Türkmenistanyň adyndan Türkmenistan öyle, Türkmenistan beýle diýip gurlap bilerdi. Biziň şu wagt toprağımyzyň barlygyny, Cumhuriyetimiziň barlygyna şulara borçludyk. Näçe tanak milletler var, toprağı ýok, döwleti ýok. O men ýene bir zat ýatlap geçen. Dedim şöyle basçet ya bunun her bir sözü kağıda yazıp verilen nemedi eline verilen yatlık ya çıkıya aydı. Oğuzistan bilen nemede İran'a şu vatki Türk mesakra var, İran'ı granit çektirler. Güçlü adamın neme zor kanunlarda da. Şu tadinde Rusya öňün güçlü, şu adam güçlü. Çoňa biz boyun boly, mecbur boyun bolmaly diýen bir düşünjäni oturtýardy halkyň beýnisinde. Türkmensahra öň Türkmenistanyňky aýtmaly şonu. Orslar bilen Eýranlynyň Türkmen çaýatly ýalňyş bilen 1882-nji ýyl neme baglaşýarlar Eýranlyny Rossiýa. Türkmen çay näme şol kontraktyny diýerler da. Şonda şu wagtky Türkmensahra ortada gelýär. Çoğu adam nemede şu wagtky Azerbaýjanyň agrymly bölegi Eýrana geçýär. O zatlar aýtan nokta
4 milyon yurttaşyna gaçyp gidipdir. Ortadan granit çekipdirler, güýçli bolýar da. Halkyň nemesini beýnisinde oturtdy, ruslar güýçli, şonu boyun bolmaly, atyp edip nemet ya, impoze edýär beýni. Stalin yaramasy, ýöne Sowet Soýuzy gowdy. O Türkmeniň nemesini ortadýa güýçsiz gaçyp gitdi diýär. Ana näme gaçyp gitdi? Geldi ruslar welin gaçyp gitdiler diýär. 4 milyony diýär. Ay özleri ıssydan gaçar diýip gaçdylar diýär. Nemede urşda da nemetdi. Dönükdi korkadýar da Türkmeni. Ýani orsuň öňünde howa ejiz, orsuň öňünde hiç zat däl diýip korkadýar Türkmeni. Ýok, ýaşuly. Munyanak däl. Orslara Orta Aziýada, Orta Aziýanyň basma gelen wagty 1879-njy ýylmy birinji Gökdepe çamalagyny çaşyrdylar ruslarym. Diňeje neme bilen? Ýönekeji eliniň kılcı bilen. Aňyrda garşysynda neme iň şowatly nemeler, tehnologiýa ýaraglara bar bolan ruslara garşy. Hem diýjek bolan Türkmen 36-njy ýyla çelli, 36-njy ýyla çelli Türkmen garşy durdy, aýak diýrap durdy. Näme bu milleti, näme bu milleti beýdip yerden ýere urýan, näme bu milletiň mertebetini beýdip peteltýän. Şu wagta çelli mertebetini peteldik gelen, şu batwalçy Russiýanyň mertebetini peteldik geleni agmydy, näme üçin beýtýän? Özüňizem türkmen, näme üçin bu türkmeniň mertebesini aýagatdan aljak bolýan? Bu türkmeniň mertebesiniň aýag almasy manyň gaty jazaty agyrdyr. 1 milyon gowrak türkmeniň içinden birden 4 milyon döreýärde bary gaçyp gitdi Irana, Uganda. Nemislerle urşmaly bolanda polklap geçýär. Türkmeni bir beýgaýrat, gorkap, gaçap, şonuň ýagyrdan korkadýar. O sözler aýdanok, ýöne başga sözlerle aýtdyň boly halkyň beýnisinde şonuň ýaly düşünje oturýar. Graniti neme çekipdirdi. Graniti gaýsata bar nedir baýat, wagtda çekdi. Ýöne türkmen çay o gitdi. Özüm ne çekdi diýip, özlerem nähili çekdiler. Bütününe Sowet Soýuzy dagan wagty nähili bu ruslaryň işten içe çeken granitsalarynyň etatynda näçe konflikt döredi. Ferganada, Azerbaýjan bilen Ermenistan arasynda. Näçe tane konflikt, emma şu biziň aýdyrlarymyz şeýle bir çekipdir. Şu Buhara emirligi bilen Harizm hanlygyndan diňe türkmenleriň oturan ýerinden çekipdir. Oturumly türkmen bolan ýerinden çekipdir. Şeýle bir çekipdir ki, ol esser dagan wagty ýekece konfliktde ýaşan däldir. Türkmen hiç kim bilen, gonşulary bilen. Şu derece akıllı çeken. Ya sen buýsanyp aýtmalymyny, Aýtakow, Baýgys Atabaýew, nedir vay Aýtakow, onuň egindeşleri diýip buýsanç bilen aýtmany sen näme üçin aýtmaýan bilen adyny agdyna getirmeýän biziň gahramanlarymyz var. Bir millet gahramanlaryna dayanýandy. Ýoga taýyp oturýarsyň sen. Türkmeniň gahramanyt ýoga taýyp oturýarsyň. Cüneyt Han näme üçin agdaňy? Ýok. Gökdepe galasyndakylar gahramanlary näme üçin agdaňy? Sen öz milletiň gahramanlaryny näme üçin agdaňy? Ýaşuly daý. Taryhçy daý näme üçin agdaňy? Öz gahramanlaryny. Indi şöyle Dayan, kanlı Stalin diýen, eli kanlı Stalin diýen.
şonuň adyna agdaýan. Bolşevikliň adyna agdaýan. Russiýanyň adyna agdaýan. Nem üçin öz gahramanlaryny da milli gahramanlaryny nem üçin agdaňok ýok saýýan. O däl. Dowam edin. O maryň halky tanak goýsun diýne mäni. Näme? Nur nazary. Sen kelläňe türkmen börün geýeniň bilen takýa diýär mümkin. Ya don geýeniň bilen türkmen bolan aýdyp sözleriň saňa diýdirilýän, käýirleriň saňa şo möhümeniň saňa diýdirilýän sözleri türkmen däldigini ýa-ni türkmene garşy işleýändigini görkezdi. Gazawada aýdanok, Edilhan aýdanok, Cüneythan aýdanok, Göktepe, Hywan, Hywada türkmenlerine üçin aýdanok. Hemmesem garşy geldi, ruslara topraklaryna getirmejek. Näme daşy? KGB'niň nämesi bar ekeni? Taýyl döwrem soňky garaşdyrdygy atlandyrılan ýyllara biziň mehememiz bar. Bunda ma halkyna garşy işläp gelen, ýani halkyny ezip gelen, ýani ezip gelen öz halkyny ezýän bolsa, diýme olar çürük adamlar işler tutar. Gany bozuklar işler. Bu gany bozuklaryň bolgusy ters hereketleri üçin ýene de şu halkyň içindäki musurlar saýlap çykarýarlar da şolarla işleşmek. Täbi etýän işleri halka garşy bolan soň mertebesi bolan topragyna, hormaty bolan ýylyna, milletine sylagy bolan adamlar öz halkyna garşy işlemeýär. Etdirip bolan okşady. Onuň üçin halkyň içinde gany bozuklar, musurlary toplap alyp özüne meňzeşlerdi ýa-da şolar toplap alyp halkyna garşy işledýärler. Ýani käsizler ol bilenok gaýzata baýsy nedir baýta tananok diýip boljak gal bizden biri çykypdyr diýär. Göwün etmeçilik bilen aýdýar. Tanýa. Ýöne ýa gaýtmyz ýaly çürük adam. Ýani ýaşaýjy. Oňa da diýdirýänler mahkemeler. Kesin şolary mahkemeler diýdirýär. Sen tarihçi bolsaň, owa türkmeniň utulan ýerenmadyr, utan ýerenmadyr. Direnen ýerenmadyr. Hemmesini aýtmalar sen halk öwrenmeli. Niýe-de ýalňyş edipdir türkmen. Ýalňyş indikede gaýtalamady. Niýe-de ýeňipdir. Niýe-de öz topragyny gorapdyr. Aýtmalar şu zatlar. Halk tapa galmaz. Ay köýnäni ýatlama. Köýnäni ýatlamadan sen çuwatly durmuşyň, bolmaýa geljeňiň bolanok. Köynesi olmadyň, täzesi bolmaz diýip bir naklymyz da bar. O nakyllar bar, agramly nakyllar bar. Biziň ýurtda filosof bolmasaň, şonuň gün öz näme üçin aýdylandygyny düşündürüp biljek, ýarym saat, 1 saatlap şöyle şu nakly açyp biljek adamlar bolmasaň, şonu halk näme gözüňe getirnä men köne şu madiýen ha. Köne eşim aýamasam men şu täzeşim bolanok diýen düşünje gelýärdi. Aslında eşin gurrungy dilen ol. Kökden aýdylýan sözler. Oğul döwrüniň, türk döwrüniň, türkmeniň türk bolan döwrü, bolup gören döwrü. Hemme aýdylan ata sözler ýani nakyllar özüniň peýdasyny işleýär. Halkyň peýdasyny. Ýöne soň arap bilen soň aýdylan sözler. Maşgala institutyny ýykmak bilen
adamy çüretmek bilen, jemgyýeti bölmek bilen şonuň ýaly nemeleri ýandan alyp gelýär. Kinetik hereketler. Şolatlar aýyl-taýyl etmeli. Şolamar giden iş, tarihçi bolsaň sen, bu Araplar gelenden soň çykan nakyl, bu Arapdan öňdäki çykan nakyl. Sen aýdyp bilmeler. Bu olat nakyllar üçin giden kitaplar ýazylmaly. Halk öwrenmeli. O şunça ýyllap halky aldap, tarihi ters ýazyp, öz nemelerine görä ýazyp, ýalanlar bilen ýazyp, halkyň öz gahrymanlaryny özlerine duşman edip, unutdurup, ýöne türkmeniň bir güçlü genetigi bardyr, türk genetigi bardyr. Ama öldürmek mümkin de. Külden doğýan bir genetigi bardyr. Halk gene ayağa galar, gahrymanlaryny eýem şu TikTok'ta da görülýär da insanlar nemetdikçe bizim gepleşiklerden var, kardeşlerimizin gepleşiklerinden var. Eýem hakykata gözü yetip uğratda gözleri. Eýem öz däme diýsem gan çekýär, genetik ýuwaş-ýuwaş oýanýar da öz gahrymanlaryna eýe çykyp uğratdyr. Yani begendirji ýeri. Milletde oýanma var, oýanyp otýar. Şonuň üçin mundan soň millet öz gahrymanlaryna eýe çykjakdyr. Ine öňkü gahrymanlarymyz var. Soňky gahrymanlarymyz var. Biziň Merdan Muhammedow ýa-ni o da bir gahryman, o da bir ýylyň gözüni açyp oturan ýaş aýdyn oglanlarymyzdan biri. Olaryň gadyryny bilmemiz gerek. Şolaryň gadyryny, gahrymanlarymyzy bilmesek, aýdynlarymyzyň gadyryny bilmesek, millet näderki biziň düşen ýagdaýymyza düşýän eken-de. Dowam edin. Owa, bu Nur Nazara ýöne eden azab üçin taňlakadyň aýtdy. Ýaş ulyrak adam taňa Nur Nazar. Sen dowam et şonu meňde. Bilen seniň üstüňden ýani seňe mazyk kömeginde halkyň gözüni açmak dowam et. Sen ýöne olaryň de seniň Mehmet agalaryň ýa hökümetdi özüni tanatýan terör toplaryň aňarsy görnüp durda. Sen onuň şo mary ýylynda ýaşap diýip çykmaly. Nähilýärde ýaşap. Ol halkyň nemesine bagly. Netije çykardyň. Sana baha verilişine anlamak olur. İl ayna diyor ha. Bunlar Türkmeni öldürdü mukam ya Türkmenler samsıklı karşı. Hiç düşünüyorlar olayın. Yeni oraya da sana yapasın bunlara. Senin çıkışların bolup durdun. Senin üstüne şu sana buyuruyanlar, mehamellerin aklının barlığa oturtmuş. Şular aydan dedim. Öyle anda uzağa çekmeli şu yerde tora ayalı. Halkım adam akıllıdır. Öyle netice çıkarır. Kime neyme baka vermez. Yok halkımız oyunu atıyor. Batı begendir ya. Katı begendir ya var halkında katı nämedigine gözü yetirip oturdu. Sen gözünün önünde yaşan otur hemmedat. Halk görüp otur. Kimin näme etip berýäni ortalykda mediada kim näme çok bu halk tam halk da Türkmeni hiçem tam da.
neme diýär türkmen türki milleti bir çakaldyr diýär. Celal Şengör. Garar, bakar, düşünür, görür. Ondan soň karar berer diýär. Şol ýana halkyňda kararyny berip ayağa alma zamany gelendir. Bolýanda sag boluň dinläniňiz üçin pikirleriňizi, soraglaryňyzy, düşünjeleriňizi kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Siziň her bir pikiriňiz bizim üçin gymmatlydyr. Ýa. Tanky dediň belki biz bilgimiz nemerak bolandyr, kemterrak bolandyr. Siz ters tip düşünýän ýa-daýyňyz bardyr. Tankyda biz açyk kabul edýäs. Doğru, sağ olun.